Salam Mehriban vatandaşlar, salam kardeşler. Hoş geldiniz şunki yayınımıza. Şunki bizim orta alıp sizin bilen paylaşmak istediğimiz bir Türkmenistan'ın içinde şunki günün bolup duran cinayetler, hıyanatlar diyelim, ne diysen gelişip dur da şunki gün gündem bolup duran şu hukuk koruyucuların deyip başlayın diyen men şu Türkmenistan'ın içinde bolup duran cinayetlerin başını çekip gidip oturan, yani kervanın başını çekip giderler, uzak bir yolu gidenler. Şunki cinayetlerin Türkmenistan'ın içinde bolup duran cinayetlerin şol başını çekip gidip oturan, özünü hukuk koruyucu deyip adlandıran Türkmenistan'ın şunki gün şu hukuk koruyucular halkın arkasında durmalı adamlar, halkı korumalı adamlar, Türkmen milletini korumalar, şunyalı cinayetlerin başını çek gidip otuyorlar. Şunu men kervan yalı edip bir uzak yola gidip barayan kervan yalı bir hili size anlatmak istedim da. Şunu şon bilen deneştirmek istedim. Ne için diysem, şu esası Türkmenistan hukukun, konstitusiyanın yokluğunu sagat gündeme çıkarıp özlerinin cinayetleri bilen, hıyanatları bilen has öňe çıkarıp oturan şu Türkmenistan'ın hukuk koruyucular diýildi. Bunam oşa durnak içinde diýip aýtyp bolar. Hukuk koruyucu däl de bular şu milleti yok etmek düşüncesi bilen ýa-da bir Türkmeni öldürmek, şonyaly erwet bir ýollara alyp gitmek ýaly işleri edip oturan şu ýanky oşa durnak içindäki hukuk bozucular diýsek has yerine düşecekmi diýip pikir etdim men. Şu temany biz watandaşlarymyz bilen paýlaşalım, şulara bir şuň çözgüdini tapmak üçin arada bolaly diýip şunyna çıkmaga mejbur bolduk watandaşlar. Hemme şu gün hoş gördük şu ekranda. Hoş geldiniz vatandaşlar. Sebäbi çünkü Türkmen halkında bir hukuk koruyuculardan korkmalı değil. Bir düşünce bu da. Ne için korkmalı Türkmen vatandaşları? Hiç sanam Türkmen şu hukuk koşullarının içindeki yani hukuk koruyuculardan hiç sanam korkmalı. Olur yani konstitusiya, kanunu, hukuku karşı işlep oturan adamlar vatandaşlar. Şunu biz düşündürmek için size yine de biz ekmana mecbur olduk. Sebäbi şulary biz gündeme getirmeli. Şularyň çözgüdini tapmak üçin şu ýerde biz Gurucu Mejlisiň agzalary hökmünde şunu ýene bir ara gelmäge mejbur bolduk watandaşlar. Hoş geldiňiz ýene bir gedek. Oğuzhan kardeş size söz bereli. İlk bilen başladyny. Salam kardeşler, salam Oğudili. Şöyle de hakikattanam birinci ýurdy bulaşdyryp oturan, ýurdun şu agyr hala getiren şu polis işgärlerde, İçeri İşler Ministrligi diýelim. Şonda hemmeti içine girýärdi şu hukuk goraýjysam, hukuk ýazgıjysam hemmeti içine girýär. Şular şuň gün Türkmen halkyny, ýaşajyk gyzlaryny, ýaşajyk oglanjyklaryny, geljek nesili zaýylap ýörenşiler. Sebäbi ýurdy degradasiýa edenen şular. Bulara okap utaran soň şular soňky kursunda şular Orsiýete gidip, Moskwa gidip alyp gelýärler-de. Soňky ýylyny şo ýerde okaýarlar-da. Sebäbi bular hiç wagtam Rus imperiýasynyň halk üçin bolsun diýen ýeri ýok. Näme sebäpden? Rejim ayakta durmak üçin. Halky gorkutmaly, halky baskı altında saklamaly, özgürlükden daş tutmaly, halky öldürende de halky, nämedende de şulara hiç bir
basılıp ya yeniden yerleri yok. Gıyı zorlan yerinde de şulara hiç kim istat diyen ok. Sebebi ititin gurunu batan okta. Şu yerden başlayada şulan gediyen etmişleri. Şuların aňyrdan gelýän priýomum diýsem ýa-da bir edýän etmişlerimi, şularyň Rus imperiýasyna edip gelýän hyzmatlarymy diýsek, şular şu türkmen halkynyň şuna düşmesiniň iň uly sebäpkäri şu İçeri İşler Ministrligidir. Şu türkmeniň naýbaşy jigitleri bardy. Hiç bir zatdan gorkmayan. Olar ýaly mert jigitleri polisiýa işine dalanoklar. Nide de süpükden süpüni iň soňky bir gamnoklaryny bir nähil diýin saparada çumolar diýär. Şolar ýaly bir çumodan çumosyny tapyp getirýärler-de. Sebebi şolar halka hiç bir janyň agramajaklaryny ýa-da watan duýgusy bolmaýan insanlary bir de milletçilik, watanperwerlik bolmaýan insanlary tapyp alýarlar-da. Ine şolaryň üstü bilenem bir milleti dida çökürdüler-de. Ine biziň gelip düşen günümizçi. Şoňa iň uly sebäpkär bolan İçeri İşler Ministrligidir. Şonuň prokuroram, kenmetem, uçaskowoýam, gaýtam, şolaryň bar aly bilmedi sada türkmen halkydyr. Halkyna edilen zulümlüklary şolaryň teredi bilen çeker ýaly däldir. Teredi bilen götermez şolaryň eden etmişini. Buny daşyndan gelen düşman bilen bular ýaly etmez. Başga bir millet bolanda-da. Sebebi bular öz halkyna eden zulümlüklaryny hökmen bedel ödemelidir. Buların hasapsız zat ýokda. Hökmen hasap beräýmeli-de. Bolýar men şu ýerde duraýyn. Sag bolun. Üstüni ýetirdim. Sağ ol Oğuzhan kardeş. Aslı doğrusu Rusların metotlarını ulanyp ýankyýaly Türkmen daglaram. Ýöne Rus metodu ulanýar-da sen aýtjak bolşuň ýaly. Şol metodlaryň nämele öňe türmelerde ulanýan bolsa şu wagtlar şu ýurduň içinde her bir welaýatda, her bir şäherde, her bir owada şunýaly erwet bir jenaýatlary işläp oturýardan şu ýanky goşa tırnak içindäki hukuk goraýjylar. Ýöne şuna da halk karşı çıkıp ya bir şulara dur diýip bilen hakda. Näme üçin diýsem Türkmenistanda türkmen vatandaşlarymız konstitusiýanyň özüniň hakyny, hukugyny talap etmäni bilen haklar. Şoň üçin hem şular ýaly erbet wakalar günme-günden sagatma sagat ulanyp ösüp bütün media ýaýrap gidip oturýar-da. Ýöne muňa edil şunýalak bir erbet jenaýat işleri başga bir ýurtlarda bolýan bolsa hökmen şo ýurtda halk aýaklanyp köçe çykardylar, köçe dökülerdi. Ýöne bizim ýurdumyzda şunýaly watandaşlarymyz şol özüniň hakyny, hukugyny bilmedigi üçin şo konstitusiýanyň her bir maddasyny öwrenmeýändigi üçin şu zatlary edip bolanakda. Munam şu konstitusiýany öwrenmesin, hiç halkymyz öwrenmesin, bilmesin diýilip mankurt ýaly bir ýagdaýda gelip ýetipdir da türkmenler. Muhammed kardeş başladyna size söz bereli. Hoş geldiňiz. Sağ olun gitçesi kardeşler. Şu yakı bellep geçen meseleňiz boýunça benim öz pikirimi aýtjak. Şu cemiyet bilen esasy iç-içe diýilýär. Has ýakyn gatnaşykda bolan ýa-da has ýakyn kontrol edýän esasy döwlet guruluşlarynyň nemeleri var da, ýani
Onu hukuk goraýjy diýerler aslında da endi hakyky manysynda elbetde hukuk goraýjy, asuwduluk goraýjy, ondan soň başga näme diýeli, konstitusiýany, adalaty goraýjy. Hakyky manysy bilen alanmazda. Ýöne bu ýerde häzir biziň gurrun edýän gulluklarymyz Türkmenistanyň içinde şuwunkun ne polisiýasy bar, ondan soň milli howpsuzlyk ministerlik diýilýär, komitet diýilýär, o bar, prokuraturasy bar, adalat bar. Ne şular şuwunkun Türkmenistanyň içinde şuwunkun bular öz näme diýilýär adyna münasip diýeli ýa-da öz etmeli işleriniň hakyky manyda etmeli işleriniň tersine hereket edýärler. Şuwunkun diýip alýar, ýani bir geçen 35 ýyla muň içine goşup biler. Yani 35 ýyl diýmek näme diýmek? İldeşler. 35 ýylda eýe bir 2 nesil ýetişýär da adından 3 nesil ýetişýär. Bir şeýle bir neme bar da, ene şu guruluşlar häzirki gulluklar diýip ony türkmençelep aýdýarlar. Täze türkmen dili olamaslygyny. Bu bir gulluk sözem bize neme diýen bir söz däl aslında, gawat gelýän söz däl. Guruluşlar döwlet guruluşlary iň bir merkezi jemgyýet bilen ýakyndan iç-içe gatnaşykda bolan guruluşlar ýöne şuwunkun bular adalatyň, asuwdalygyň, ondan soň başga näme diýerler? Ýa-ni şu zatlaryň garşysyna hereket edýärler. Bolmalysy näme gaýta-gaýta aýdýan, ýöne üns bermeňizi haýyş edýän asuwdalyk goraýjylar, hukuk goraýjylar, milli howpsuzlyk diýilýän zat iň uly bir neme asliyetinde. Bir milli, bir milletiň howpsuzlygy. Ol diňe bir ýankyl araçakdan geçen bir duşmanyň nemesinde däle, halkyň ahlagyny goraýjylar, halkyň milli gymmatlylyklaryny goraýjylar. Şu zatlar şeýle söz bilen aýdylanda gaty bir uly bir gymmaty bar da, ýöne häzirki şuwunkun Türkmenistanda şu wezipany eýelep oturan adamlar şunuň tersine hereket edýär. Munam häzir bir merkez höküminde ene Gurbangulyny görkezýärler, ýa onuň belli bir derejede söz azatlygynyň el berýän mümkinçiligine görä Niýazowy görkezdiler. Ondan soňra ogluny görkezdiler Gurbangulynyň, Gurbanguly Berdimuhammedowyň. Gurbanguly Berdimuhammedowyň ýegenlerini görkezdiler. Şular esasy adalatsyzlygy bozýan, adalaty bozýan ýa-da biýdüzgünçilikler, biýkanunçylyklar ýurduň içinde edýän diýip. Bular aslında ol biýdüzgünçilikleri, biýkanunçylykları, jenaýatlary edip oturanlaryň içinde düýede gulakdyr bular. Bular diňe görkezme halka ele şular günäkär diýip görkezme maksady bilen. Ýöne esasy jenaýaty, esasy biýdüzgünçilikleri işläp oturanlar şu nemäniň ýanky döwlet guruluşlarynda oturan, wezipe ýelap oturan şotaýynyň işgärleridir. Polisiýa işgärleri, meheme işgärleri, prokuratura işgärleridir. Esasy Türkmenistan derejesinde şu biýdüzgünçilikleriň, biýkanunçylyklaryň, jenaýatlaryň öýjegi şu guruluşlardyr. Men häzirlikçe jemläýin, soň ýene goşaýyn. Kardeşlerimiň aýtjak goýjak zatlaryny. Sağ ol Muhammed kardeş, bu pikirlerini paylaşan için. Şu yani belirtip geçtiniz da Türkmenistan'ın içinde yankıyalı şu polis dediniz da ne? Polis demek şu polisiye kuruluşuna getirilen adamlar nähili şolaryň bilim derecesi ahlak tarapdan araşsamy ya şol Türkmenistan'ın içinde bir ýedarkasyny izarlaya diýenen bir nemesi var da, bir gurrun var. Ýöne şol getirilen adamlar, şol polisiýa guruluşuna getirilen adamlar, men düşünjüm boýunça
bir düşünjesiz mankurtlaşan näme diýdi? Geçen gepleşiklerin birinde Muhammed kardeş sen belläp geçdiň da şu ýeke öýjükli haywan diýdiň ýalňyşmasam. Şon ýaly bir erwet niýetli mikrop ýaly bir adamlar polisiýa guruluşuna getirilýän mukadip düşündüm men. Sebäbi näme üçin bular şun ýaly erwet jenayatlary edip bilýärler. Haýsy wyjdan bilen, haýsy ýürek bilen sen şol ýaşaçyk gyzlary, gyz çağlary, bizim ertirimiz, geljegimiz bolan gyz çağaçyklar ente kämillik ýaşyna göz açylmadyk ente. Şon ýaly erwet bir ýollary jinsy zorluga edip bilýän haywan diýilen diýip düşündüm men. Muhammed kardeş, buyurun size söz verelim de. Oğlum, Ajahan hanım. Men izin dowam edeyim. Ýa-ni aýdýanlarymyň men häzir açykdan açyk öz adyma Türkmenistandaky hukuk goraýjy guruluşlary günäkärledim. Bunun sebäbine aýdyp geçeýin. Näme sebäpden? Indi bular gönden-gönem jenayatlary işleýärler. Munyň subutnamalary gatykändir elimizde. Ondan da şar halkyň aňynda bardyr bu zatlar. Ýöne bular nähile işleýär bu jenayatlary? Birinji bilen iň ýakyn mysaldan başlaýaly. Ene Könürgünç ilimizde bolup geçen waka şu Ýyldız Gyýymyň başyna gelen ýagdaýda kim bar? Şu taýda Olga adynda bir denan maşgala bar. Olga adynda bir denan maşgalanyň nähile bir güýji bolup biler. Men soraýan bir fiziki güýji bolup bilermi? Güýji kime ýetdi? 18-17 ýaşynda bolan bir Ýyldız Gyýymyňda ýetdi güýji. Ondaşynda ýeten o ýa-ni şol zatlary görüp oturan, şol zatlara gatnaşan adamlar bar töwereginde. Şular şu Olga diýilýän denanyň güýjünden gorkusyna etdiler şol zatlary. Elbetde ýok. Kimden gorkdular? Onuň arkasynda duranlardan gorkdular. Onuň arkasynda kimler dur? Polisiýa dur, mehkeme dur, prokuratura dur. Diýmek ki, şu taýda işlenen jenayatyň içinde şol döwlet guruluşlarynyň işgärleriniň hem hasabyna ýazylýar şu zatlar. Hani bu taýda bular gönden-göni belki jenayat işlemen bilerler ýa-ni şu jenayat işleýänleriň arkasynda durýan üçin şolary öz goragyna alýan üçin. Bizim halkymyzda da näle bir düşünje bar, mentalitet. Döwlet işgäri bolsa, polisiýasy, mehkemesi, prokuraturasy diýmek ki bular uly işler edýär, bulara gaýtygul berilmez ýa bulara garşylyk berilmez diýen düşünjäniň arkasynda bukulup bu haramzadalar, jenayatkarlar şu görnüşde edenetdilik edýärler. Bunun näçe ýyl, bir näçe ýyl oğlumuz Süleyman Tursunbaýewiň wakatyndan men şu taýda mysal getireýin. Şoň ölümüne gatnaşan adamlar asliyetinde prokuratura tarapyndan, polisiýa tarapyndan ýydarlanmaly. Şular kim bolsa gündüzine çykarylmaly, jezasy berilmeli. Näme etdiler? Göz yumdular. Ondan bir ilerisine geçelim. Därsine. Şol Süleyman oğlumyzyň hatasyna gatnaşan adamlar hem şu taýda üýşmesi üçin, şu taýdaky nägileçiliklerini ýüze çykarmak üçin hem hiç ýyl bir mümkinçilik döretmeýän polisiýa näme etdi? Gatnaşdy. Jenayat edilen jenayatyň arkasynda durdular. Adalatyň arkasynda däl, ýa hak hukugyň arkasynda däl. Bularyň täsiri diňe bir öz edýän işler bilen däl, başgalaryna da şu jenayatlary etmesi üçin kömek edýänler üçin bularyň ýurduň içindäki biýdüdünçülikleriň, kanunçylyklaryň, edenetdilikleriň, jenayatlaryň öýjegi diýip aýdýanyň sebäbi şol. Bular hakynda aýdylajak zatken men uzatmaýyn kardeşlerime de neme diýip söz berin. Sag bolun. Sağ olun kardeş. Şurada Bahar Hanım
Size söz verelim. Başlayalım. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Salam vatandaşlar, yurttaşlar, kardeşler. Men şu öňünçe bir vatandaşymyz bir goşgy yazıp uğradypdyr da şu halka yüzlenme şonu okusam bolarmy haýyş etdi da ýöne adım bermedi. Ey halaýyk, nira bakýan. Ey halaýyk, nira bakýan. Lal açdyňmy, näme dymýan? Gyýz gelinler depelenýär. Perzentlerimiz öldürilýär. Zalim rejim islan wagty. Bugün senin mertebeňi depdi olya diýen haram. Bu jenaýetçi toparlar gaty agyr ödejekdir dünýä hasap gelen wagty. Täze Türkmenistan sana bolar arka hemde gala. Yıldız sen ağlama, korkma. Sen Türkmeniň halkyň gyzy, halk durmaly wagty geldi. Senin yoktur hiçbir günäň. Sana zorlap bu işleri ettirýän rejim utansın. Mertebesi depelenen yıldız sönýär parlak wagty. Yıldız başyny belent tut. Gara günlerini unut. Ýagty gelecegiň öňünde her ädimiň batly bolar, ýollaryň parlajak wagty. Täze Türkmenistan döredir. Neslimiziň geljegini, hak hukugyň goraljakdyr. Gyýz geliniň çağılaryň yüzü güljek wagty geldi. İçimizde bolsa wujdan, ey halaýyk aýaga gal. Gyýz gelinler, perzentlerimiz Türkmene gyzyl çyzykdyr. Ol çyzygy aşanlara ceza vermek wagty geldi. Goşgy 4 setr bolmaly da ýöne 5 setr edipdir. Birem haýyş etdi, men adymdan okap ber, ýöne adym bermediydi. Men aýtdym, adyň aýdaýynmy diýsem, ýok bermediydi. Ine men şu ýüzlenmän bilen Gaty gowy men şu ýüregine saglyk. Men şu ýüzlenmän bilen her bir eneler şunu ýaly ene ýorumlar ýazyp durlar. Ine şular ýazatlar ýazyp uğradyp oturýarlar. Gynançy gaty uly ýeke diýe ýyldız diýe orta çykardy bu zatlar diýe de şu videosy bilen orta çykdy diýýär. Şunun diýe hatta ejesi arkasynda dursa da diýe şonu aňyry polisiýa zada çagyryp şoň agzyny ýapjak bolup neme herekete geçerdiler diýe de onsoň men şoň ejesine de ýüzlenesim gelýär. Ayal doğan sen gyýzyň berdi ejer çeki näme üçin ses çykaraňak bütün eneler ene atalar ağalar hemmeti näde jan ýandyryp otyr jan ýandyryp parahatyň nagy damagy dolup gepledi diňkide men öz gyýzymy şu ýerine goýup gördüm diýdi o. Şular ýalak bir tanamaýasdy ene şu könürgünçli daşowy däl parahat ýa könürgünçli däl başga vilayetden bolsa da men Türkmenistanyň gyýzy şu bizim gyýzymyz diýip jan ýandyryp otyryny Oğuz'da hemmesi can yandırıp içinden gelip geplerdi. Näme üçin şu yıldızın ejesi ses çıkarana. Men utancak bolýar, belli onu düşünýär. Men gyýzymy şeýdipdirler, oturup ağlaýandyr, gyýzym ne güne galdy diýip, gaçak bolup galandyr, gidip bilen çäresiz bitse de izine gelip biljek däl. Ine bu çäresizlik. Şunya gorkmana gerek ýok. Ine bu gorkup siyasete goşulma, sen gepleme, uzakdır, görenine aýtma. Şu ýagdaý bilen biz şu derejege geldik. Krasnovodda men gözüm bilen görmedim. Krasnovodda işden wagtym tualetiň arkasyna musur dökülen ýere diýdi bir gyýzyň ölüsü çykdy, Maýa diýen gyýzyň ölüsü tapyldy diýip şey diýdiler, gurrungetde gyýyzlar. Onsoň näme boldy, jenazasy boldy diýip, şoň gidenler bar diýip şey diýdi. Soň
O eyyam polisiyalar o yere bardı deydi. Şu avaza gezmäge gelen yegenler mi, dogonlar mı, yaşın dostlar mı, o wagtynda yegenler gaty fajalap durdular. Yaman eşereşip gördüler. Häzir ama az esrap duranaklar, indi häzir nemet durun, yegenin nemesini berýärler, dostlar diýerler, öz gupyk bardyr. Hani spik kaldı içili. Öňem mundan 4 ýylmy öňem bir ölümün, bir gyzyň ölümine sebäp bolupdyr şogy. Şol öz gupyk aradan ýok bolup aýrylypdyr, ýene orta çykypdyr. Öňem könülmüşde bir gyzyň ölümine sebäp bolupdyr diýdi. Şu aradan ýok bolup gidi, ýene de orta çykýar. Yegenleriň eli var onda diýdi. O şo gorýamyşyn. Öňem şol türmäge öýbermäni alqaltda sadece gözden birazcık ayrıl, üstünden halkın gözü olmasın. Göze düşme, ayrıl deyipdir da yetin tümbek yeri. Yine daha şoğuzda Avtoparkın başlığı işten kovurupdur deyiştik. Bugün haber geldi. Şol dünkü şo yalanaç Tokoyda kovalap kıyızlar bilen yatıp durup çöp çalamın içinde yine kaçırıp tutup bir şey edip keyip edip yürün videoların içinden şu Avtoparkın başlığının videosu çıkıptır. Onun için ol işten kovulupdur. Yine şonu işten kovunda näme çare gördüler kaşına. O işten ayırır yeni bir işe koyuyorlar. Ya barsı bunların zıncırlama. Bir-birinin arkasında duruyorlar, bir-birinin ayıbını yapıyorlar, orta çıkarmıyorlar, göz için o yerden işten kovamıyorlar, yeni bir yere işe koyuyorlar. Ne bunlar yağlı yağdaylar var. Neme zampali sapar özünü asıptır deydiler. Ölüptür mü deydim, özünü asıp öldürüptür, intihar etiptir deydiler. İnşallah doğrudur. Ya bir şu çağırdığı yıldızlar, ne çemir çağların ölümü var, kanı var onların elinde. Süleyman neresi de ölünde, yine şu polisiyalar, zampalitler arkasında durmadılar. Cenazasını da halk arkayın bari bilmediler. İnşallah özünü asandır, ölündür. Yani öldü ben bir yere gizlendirdiler. Bunlardan her zada da garaşarlar. Öldü deyip başka bir yere ayırıp könlümüzde öldüyse Krasnovod'da da yaşay veriyor bunlara. Hiç önemi yok. Öldü deysen mazarından çıkılan geliveriyorlar. Bir-birinin ayıbını yapıyorlar. Şu sebeple şeyle o korkorluk oldu bulardan. Utanmayan bir zat oldu da öldüğünü öldü dedi ben bilirler. Yöne zampali sapar özünü intihar edip ölünmüşün. İnşallah ölündür. Şu vakıfta diyeceklerim şundan var. Sağ olun. Sağ ol Bahar hanım. Atı yürek paralayıcı. Kopturan vakalar. Melika Moğlim, hoş geldiniz. Size söz verelim. Başlayın. Hoş bulduk kardeşler. Bahar hanım inşallah ölünür dedin. Ölmesin olur. Olur özünü asayıp ya demir yolunu ölemek katiyen ölmeli olur ölürmeler. Biz varyançak olur durmalı. Bu yönü böyle ceza çekmez olur. Olur özüne karışan cezanı bilenlerler. Tahmin etken olmakları mümkün. Yani onun karşısından elbette olmalı bu ceza. Birinin çağrısını ten bir öğünde saklayıp onu tecavüz ettirip atatiyarı, babatiyarlar getirip onu köçe ayrap, yalanışlap becera etmeli sen neyem hakkın var? Ne şular yağdayı düşündü halk cahil oynar halk. Bir polis oraya beylik polisden martnemi yardım soruyor da kömek etti ya da ne hukuk koruyucu senin hukumu korumalı bir tutya. Bir makama zorluya beylik bir makaman yanına arda yazıp barıyor üstünden. Halk özünün şol yurtta özünün hak hukukunun yoktuğunu şol yurtta konstitusyon devletin aslında yoktuğunu bilen ok.
Yankı hukuk koruyucu olanlar milletin hukukunu koramalı. Yani Muhammed kardeşim de aydıklarda ehli bizim milli değerlerimizin koruyucusu olmalı. Şu değerlerin içinde birinci novatdadır onun halk, millet. Şu halkı şeydi, eslerini zorlap, zayalap, urup, eziyet çektirip bilen orada demek rejimin birinci eli ayağı olup hizmet etkenler şular. Hukuk ne bizim yurdumuz eğer Türkmenistan'da konstitusiya işleyen olsa, devlet kuruluşu geçirilen olsa, bu zatlar hiç hili bolmalılar, bolmanı hakkı yok. Şu konstitusiya kanun işlemen son, sonun hukuk koruyucu adı bilen şonu bürünüp, biz hukuk koruyat deyip edilenlerim şular olsa, onun çekmeli cezası kata ağır yönü özüne atıp ölmeni hakları yok demeyinle yöne şey deyip ölmeliler olur. Bir de şey öyle kıyılmadı. Süleyman nerede? Buna mendeş katken nemeden çağırların ölüm oldu. Özüne atıp ölen 12-13 yaşında kıyıcağısından haber geldi Hasama kanalına koyup haberlerde 3-4 yıl bunun. Şuradan hemmeden ne hukuk koruyucu koşadırnak içinde hukuk koruyuculuğun en eden cinayetler bağışlar menşutaydı duruyor. Sağ olun Melek Hanım. Bu fikirleriniz için, fikirlerini paylaşanınız için. Muhammed kardeş size de verelim. Başlayalım. Sağ olun ine ýaňy Bahar hanım, Melike mollum aýdyp geçdiler daşy sowutnamalar getirdiler. Ýöne şu taýda üns bermeli lazım. Şu gurrun edilen wakalaryň haýsy biriniň arkasyna seretdik ýa-da şoň içine seretdik bolýan. Şu taýda ýanky iň bir önemli bir ýurdun awat durmasy üçin gurulan guruluşlar, ýanky polisiýasy, mehemeti, prokuraturasy şolar bar da şu taýda. Şu bir düzgünçilikler, bir kanunçylyklar, jenaýatlar. Şolaryň arkasynda şular çykdy. Haýsy bir wakany biz ele alaly. Ene mundan 1 kilometr Allamyradatly marly bir vatandaşymyz, ýurtdaşymyz öldürildi. Kimin eli bilen? Meheme gulluklarının eli bilen öldürildi. Olam çykdy. Ene bulardyň bizim bize gelip gowuşýanlary, tek bu bize gelip gowuşýanlar belki müňde bir wakalar da. Hani has erwetleri, has aýlançlary elbetde ýanky biz soňky 35 ýylyň gurrun edelim. Şonu gurrun edenmizde de şoň içinde bolup geçen elhençlikler, jenaýatlar sanardan gatken şolaryň ählisiginiň arkasynda şu hukuk goraýjy guruluşlar bar da, döwletiň adyndan hereket edýän. Şolara biz ilsermeli da ýani biz köp zady sosial medyalarda da gaty köp ýüze çykarýarlar da ýani Gurbanuly Berdimuhammedow şeýitdi ýa ene oglu serdaşyň ýaly etdi ýa olaň ýegenleri şuň ýaly etdi diýip bir şeýle bir gaty ýöne çykarýarlar da bular bize şu Gurbanuly Berdimuhammedowyň tohum tijini alaly tutuş şular bir ekrançylygyň içine oturdulan garalyk bardyr. Egine bir şляпа, kostyum eýdirilip, mene gözüňize geler ildeşler. Şondan kän bir tapawdy ýokdur bularyň täsiri ýa-da eden etdilikleri. Ýöne asyl düýpde duran, ýani şu zatlaryň ählisiniň, milletiň, jemgyýetiň degradasiýasyna, jemgyýetiň ýok bolmagyna, jemgyýetiň ahlagynyň bozulmagyna, jemgyýetiň mertebesiniň depelenmegine iň uly täsiri ýetirýän
şu sözüne diýen guruluşlarymyzdyr ýyldaşlar. Birinji bilen bizine halkyň köp bölegi neme gözleýär-de? Günäkär gözleýär. Ýerde biziň bu ýagdaýa düşmegimizde esasy günäkärler näde diýip oňadam gynansak da şolar ýaly Gurbanyňly Berdimuhammed fiýal ala samsyklary oň tohum tiýji tutuşlugyna diýmekki nirde özlerini oynadyp berenlerinden habarlary ýok. Şolary görýär-de halk. Ýani asyl düýpde görünmän şu zatlary edip oturan öýjük şugun kunmuzda ana şu organ işgärleri ýa-da ýankyl hukuk goraýjylar diýilýär gaty bir nädip şolady özlerini gelişdirip halk köpçüligine aýdyp bilýänlerinem edýän işleri bilen deňeşdirende olaryň ahlaky ortağa çykýar-da. Şo taýdan biz görebilýär şolary. Onuň üçin halk köpçüligem başga taraplara seretmeliler men pikirimçe. Esasy düýp näme diýilýär virusyň öýjegini gözläp tapyp ýok etmeli-de. Ýani Bahar hanymam aýdyp geçdi, Melike hanymam öz pikirini aýtdy. Şu meselede ölmesi gowy diýdi. Elbetde bular ýok edilmeli. Ýani birinji bilen bular halk köpçüligine eden etdilikleri, jenaýatları diýri käntek ýüzüne urulmaly, halk köpçüligine tanadylmaly, eden işleri ondan soň näme jeza laýyk görülse, münasip görülse şo berilmeli. Näme üçin hem özlerine sapap bolsun, hem bular üç şarkadan bäri şu ýanky bir rejimiň biýdüdünçülikleriň, bikanunçylyklaryň, jenaýatlaryň edilip gelýän bir nemeler da bular nesil ýazarlýar-da bular köpsi. Şo zatlara üç nesil belki hyzmat edip gelýän bir nemeler da köpsi. Şular birinji bilen halk köpçüligine tanadylmaly, ondan soň münasip jezasy berilmeli. Ondan soň indiki geljek ýanky bir rejime, jenaýatçylara aýakçy boljaklara da sapak bolmaly. Men aýtjagym şol jemledim, sag bolun. Sağ ol Muhammed kardeş. Şurada Arslan kardeş baş Sağ olun Aycahan hanım. Benim internetim pes ya. Sizin mi sesiniz bölünüp geldi Aycahan hanım bilmedim. Ben devam edeyim. Esenlikler, illeşler. Dedin şular hukuk goraýjy diýesde biz. Bize tanadylan da halka hakikaten bular hukuk goraýjydyr tanadylar da. Emma şular hukuk goraýjy bolsalar ilki bilen hemen şeýle düşünýände bular bir adamın hukuku bozandan soň bir ortaya çıkmalı däldi. Hukuku bozuljak yerini görüp şu taýda halkyň hukuku bozuljak bolup oturan dep şu taýdan bir iş ýerine görüp şu taýda iş edip başlamaly guruluşlar diýjek bolýanda. Muňa mysal näme getirmek isleýän? Ene Türkmenistanda bir işlemeyen Cennetkär Toparyň konstitusiýasy bar. Şu taýda adam we raýat diýip dur. Indi bular halkymyza raýat diýip konstitusiýada şeýle bir maddalar ýazypdyrlar we adam diýip ýazypdyrlar. Ýanky raýatynkini aýdyp oturmaýyn. Adam diýen ýerlerinde adamyň dedi ýaşamaýa hak hukuky bar dedi. Bunyň ýaşama hukuky elde edilmezmi? Bunun islendik yerinde okumaya, bilim almaya hakkı bardır, yaşamaya hakkı bardır. Bu islendik iş etmene, iş yerini açmaya hakkı bardır. Bu islendik yerde medisinsk hizmet almaya hakkı bardır. Garaz hemme yerde hakkı bardır deyip yazıklı. Yani konstitusiyada. Ama raýat deyip duran yazıklı yerinde şoňýaly hiçbir zat yok. Mene duş gelmedim. Näçe geze okup çıktım konstitusiyany. Ene şo taýda diýmeli de bular.
Kanı berde halkın hukuku bozulatan nem için sen bu raiyet diyen sözü mertebe kemsici deyip şo taylarda hareketini görkezmeli bu kuruluşlar. Ama binalsayan bu böyle değil. Yani kardeşlerimin bellep geçişi yalı var dünya halkın üstünden tayaklap halkı yani özünün milli geliri var baylığı. Ondan güýmep uzakta tutup durmalı guruluş tablar. Gepin kıskası turbanı goramalı da. O turbanın üstünde tayak durup alıp gorap dursa bolmadı ki. Onu başka bir zatlar bilen güýmep goraýarlar. Bular şo guruluş bular. Beýle bolsa näme bular halka gönden gön dönüklik etdigi bolaturan. Indi ön gepleşiklerde ildeşlerimize yüzlendim, haýşam etdim. Şular öz garyndaşlarymyz, tanışlarymyz, obadaşlarymyz şulara aýdyň diýin diýip de indi mene bir 5-6 aýdana geçendir bu sözler aýdyp geletanma. Şol gepleşikleriň isini deme. Köpsini barlap zat edip gördüm, zat etdim. Kommentlarda ya yenin bir ýerde hiçbir ýerde bir ildeşimiziň o men palança garyndaşym bar, men şoňa aýtdym, duýdurdum diýmedi. Ya şonuň ýaly bir sözlere duş gelmedim. Indi ben bunu näili düşünýän? Diýmek şo ýanky tanışyk, bilişi şu ildeşlerimize hem gerekli eleken diýip düşündüm. Oňa hem düşünmeklik bilen kabul edemen. Sebep şu ýurtdaşyna çykarylan halkymyz bar. Şular çık oturanda şo ýanky garyndaşlary, tanış bilişi şolara hiç gaýsyna diýen däldirler. Çykma, maşgalaryndan uzağa aýra çykma. Maşgalalar kän dagaly otyr, kän bozula otyr. O günde diýeni ýaly maşgala bozulady, ýaş gyzlary bozula otyr. Bizdiň elimize ýanky jenäýet boldy diýip dela geler ýa dela açylan olar ýene näme. Garaz şunuň ýaly zatlar kän gel otyr. Gitme maşgalaryndan, tanış bilişiň bolsa da şolara hem aýt diýip. Garaz şolar bir sany garyndaşyna şeýle zatlar duýdurup ýa bir aýdan ýeri bolmady. Şunuň ýaly hukuk goraýjysy bolsun. Gaýtam tersine, bular özleri aýdady. Problemaň bolsa meň ýanyma gel diýip aýdady. Serediň. Bular seň problema düşmeňe garaşyp oturadylar. Bular niýetine hem serediň, edjek işine hem serediň. Şonuň ýaly bular. Indi şu ýanky ýyldızçyýymyzyň düşen gününe, yok düşen gününe değil, düşürülen gününe günde yıldızlar ýanky düşüpdir. Şonuň izini hem meselem izarlap gitsen bu Könevgenç'te diýelim bir ýurduň bir künjeýinde. Emma beýleki ucu o Aşgabatyň bir ýerinde çykyp o kim bilsin Arapistana çellik geçip gitjek bu jenäýetlaryň izini izarlasan. Soň öňem bir neme gepleşiklerde ýene bir nemeni aýdyp geçipdim. Bir tanış oglan nemede o Gurbanguly Halaşdamy Hojambazdan bir ýerde bir etrapçy açdy 2010-njy ýyllardan 12-nji ýyllardan garaz şo ýyllarda şo taýda etrapçy açan wagty bu ýanky powur bilmem bir zatlara bolup giden eken bu oglanym. Soň şu bir ýalňyşlyk bilen bir zat bolupdyr bir ýanky bir binanyň içine giripdir. O taýda hem gapylar kän dedi. Birden bir gapyny açdym dedi. Şo taýda şeýle bir gyzlar owadan hemmejigem ýalaňaç dedi. Bir adamam bar eken dedi de şo taýda. Emma türkmen däldigi görünüp duran dedi. Hemmesi hem ýalaňaç, göt açyk diýer, oýnaşyp ýörler dedi. Ýanky dörd ayak bolup. Indi muňa näme diýjek bolan? Bu zatlar o baştan başlap gelin oturan zatlarda. O başyndakiler edýär, soň ondan kiçisi edi, ondan kiçisi, ondan kiçisi, ondan kiçisi edip diýip serediň ýurduň o künjeýine barypdyr, Könevgenç'e barypdyr bu zatlar. Bu birinci gün däl, bu näçe sany gyzlarymyzy, çagalarymyzy saýalap gelipdir bu rejim, bu ýallakylar, itin iskaýa adamlar bular asly özleri. Häzirlikçe men jemledim, sag bolun. Arslan kardeş. Melike Moğlen size söz vererek başladyna. Bağışlar tabii bir yana. Psikolog heda etti de. Ne yani bahar harım aydık geçti de şu ecesine yüzlerine yıldız kıydamadım.
Goşul senem diyen yazdı bir çağırış etti sesini çıkar berde ortaňam dip. Şu gaty doğru yüzdönmü? Näder Arslan kardeşim de mağdak geçti. Bu yurdun hemme yerine var. Dine könür görüştü. Bir yıllık gıydamız değil. Yılladan engdeş bizim näçe gıydamız dayalarını näçesinden ne diýersinden ne örsünden habar yok gıydamızdan ba. Şulun hemmesi näme üçin ine türkmençilik mahkamalar, hukuk goraýjylar eden edip bilýär. Ýöne en atalar utanmaly ondan. Şol ýaly düşünje var. Eýilgün näme diýer? Eýilgün senden öňürti bilip ber näme edip beren. Ýöne her kim agdy ýaşmakly, agdyna fermer çekilen türkmençilik diýen zat goýmadylar. Edenler utansın. Siz utanmaň en atalar. Kimin başına gelenem bolsa şu zatlary hökman dile getirin, aýdyn. Sizin çağaňyzda, sizin özüňizde, sizin daşyňyzda gora bolmaly adamlar, sizi goramaly, sizin hak hukugyňyzy goramaly adamlar şol ada bürünip sizin çağalaryňyza zorluk, tejawüz edip beren bolsa, siz näme üçin utanýaňyz? Siz utanmaly, çekinmeli. Ne şu çıkışlaryň aşagyna hiç olmaň kommentariýalary ýazyň. Biziň telefon nomerlerimiz bar şu taýda biziň guramaň ýüz tutup. Ýurdun içinde siziň dadyňyza ýetişek, siziň hak hukuklaryňyzy gorajak kada, kanun, konstitusiýa diýen zat ýok. Ne hukugyňyzy goraýmaly adamlarym siziň çağalaryňyzy, gelinleriňizi mektep ýaşyndaky çağalaryňyza çenli zorlap, daýalap ýörler. Ne könürgünçdäki waka bir nädibem bolsa biri ýüregine sygdyrman biziň gurama habar beripdir. Ýöne aýdylman, emsim ýörlen ýerler gatken. Näme üçin eger hukuk goraýjylar goraýan bolsa halkyny, milletini näme üçin biziň çağalymyz 19-17 ýaşynda diýdim bir oglanjyk marda demir ýoluň aşagyna özüni zyňypdyr. Erkek oglan näme üçin? Ya näme üçin 12-13 ýaşynda gyýyzlar özüni atanlar bize gelip dura o zatda habary. Diňesiz diňe birden kän habarlaşyp dadan aýdyp oturanlar. Şoň üçin hiç zatdan çekinmeň. Utanmaly adamlar, başga adamlar jezasyny çekmeli olar. Siz hiç zatdan gorkmaň, çekinmeň de aýdyn. Hiç kiri polisiýadan ol mahkamalardan kömek sorap şolara ýüz tutubam barmaň. Ine ähli ýurdun içindäki jenaýatlary edip berenler şolar. Bağışlar men ýere çykaýyn. Sağ olun Melika Moğol. Şurada Oğuzhan kardeş başlığına söz verelim. Şu 30 ýyldan bäri şulan eden etmişleri üstü yapılıp gelip otuyda. Adam öldürýärler, gyz zorlaýarlar. Her näme etseler şulan dogry bolýar, halky susturýarlar, enesi atasyny susturýarlar. Indi bugün bu ýyldız jigimiz birinji däl, bundan başga da kän olaýlar çykdy da şu eden etmişleriniň onu. Bulary artık düşünü bilen oklar. Sebäbi näme üçin bugüne çelli şol üstünü kapatdylar, agyny ýumdurdylar, halkyň enesi atasyny gorkuzdylar. Bugün sosial mediýanyň ösen döwründe, internetiň ösen döwründe bide bir Z kuşagyň ösüp barýan, bular ýaly zulmlygy islemeýän Z kuşak bulara başardan ok artyk. Ne şonuň üçine mende patlap başlady. Bularam öz eden etmişlerini bilýärler. Öz nasıl ölmek ya da ay men däldim başkasy diýip oýunlanman. Entek özüňizi asan köpelersiniz. Ýöne özüňizi asanyňyz bilen siz
cedadan gutulup bilen yok. Sizin çağalaňyz çekjek bir cedany. Ol sen ölürsün. Ýöne ýygyňda maşgalaň bar asyl. Sizlere dönüş ýokmdy. Hiç ýyly. Sizler hökmen cedaňyzy çekaýmaly. Polis işgärler. Sebäbi siz halky şuna düşüren sizler etdiňiz. Öz eliňizi bilen etdiňiz. Bilip etdiňiz, bilmän etdiňiz o gyzykly däl. Etdiňizmi? Etdiňiz. Öz halkyňyza zulümlik etdiňizmi? Çekerdiňiz jedany. Bolýasa bolmuş. Gysgaçyk tutuýun. Sağ ol, Oğuzhan. Bahar hanım başyny. Şuň halk arasynda bir gurrun bolupdyr. Neme könülmüşde polisiýalaryň içinde bar, bular ýazada begenýenem bar. Bir polisiýa diýipdir, şu videonu kim göýberenem bolsa gaty gowetipdir. Bolmasa o hiç bilmez diýipdir. Uru versin köçede, ýene süýräp öýnerser, ýene bu zatlar dowam ederdi. O eger meni plany zorludy diýip barsa dinlenmez demekdir. Özüň neme guýruk bulansyň, ýani seni gelip zorlaýberdimi, hany onda üstüňde bir dyrmalanan ýeriň barmy, seni urup zorlamazan göýük düşen ýeriň barmy, çeýdi belçireç otururdy diýipdir. Ýöne şu videonu goýberenler gowulypdyr. Köp zadyň nemesi açyldy. Mene hezil etdim şoňa diýipdir. Köp sağ bolsun diýip şoň ýalap diýenler. Diýip burun etdir begenýärlere marekenli bir şey geň gördüler. Polisiýalaryň içinde bar eken bular ýalap diýip. Vicdanlısı bardır, birde ikide çıkandır. Ondan men şu Yıldız hanımın ejesine şunu diyecek, birem halkımıza diyecek. Menin başıma gelmesin beýle zat. Men mara gelmesin dilek edýän gyýzyma da aýtdym. Eşde oturan zatlarymyz gaty erwet diýdim, aklyjamy diýdim, okuw äkit getir, hiç ýere bazary da göýberme. Tuvalete çıksa da kapıyı tuvaletin kapısının ağzına durdum. Eşitten zatlarında katı ervet felaket değilim. Indi men şu halka yüzlenýände men özüm bolsam, ine şunýalyk çıkış edip aýtjak. Menin çağamy şeýtdiler diýjekler. Men utanjak däl. Men gyýzym bugüne düşende gyýzymyň aýyby ýok. Bunu bugüne var getirenler utansın. Döwleti ýöredip bilen Türkmenistan ýurdumyz nemet bilen aklar ýöredip bilmeýänler utansyn. Halky gorýan diýip çağalar şu güne getirip berenler, komitetler, polisiýalar utansyn. Ine öz gupy ýykwa meňdeşler näp oturup bilýär. Men ýok, men bilen hiç ýylyna aragatnaşygy ýok, men tanamaýan oğlya diýenni diýip şu videonu izlädiler. Şu gyzyň bolýajagy ejeke gaçjak däl. Men izledim onu var oturup ýüregime daş bagladım izledim. Bolýa ejeke men gaçjak däl ýüzüne gılç diýip soňra. O gupy seredendir video seredendir. Näde buzdan çydap oturup bilýär şu ýerde. Näde oturup bilýär. Olýa diýen aýalym çağı saklama ene bolmaga hiç ýyly haky ýok. O çağısyny elinden alıp atasyna bermeli. Çağlaryň atasyna bermeli. Belki garypdyr, belki bakyp bilýänlerdir. Bakyp bilsin, bilmesin, atasy onu bar her eder, hesip eder, bakar. 10 ýalyk jelebiň eline çağı terbiýe alsa kim bolar olar? Oglu ogru bolar, gyýzy oğlu bolar. Oýan şu oğlu diýen jelebiň terbiýesini alan çağdan näme boljak? Şu ondan soň nemäň şu Ýyldyzyň özüni günäkärlädiler diýip begenýänleriň üstünden aýtjak bolýanlar. Ine şular ýaly videonu uğradyň. Halkyma ýüzlenýän, halka ýüzlenýän, mary bolsun, başga bolsun, lewap bolsun, tapaw diýok. Türkmenistanyň ýerimi kimde kim şunýa derejeye duruşma ýeten bolsa, o adamyň üstünden gülmek däl, ol maskaralamak däl. Bir adamyň mary ejiz, şeýle ezilen watyny ýüze çykarýaňyz. Biz onun arkasında durýar. Gör video gelenden soň, habar çıkandan soň näme etdi? Yani özüne asan tapıldı, işten kovulan tapıldı,
şunu yalak videoları gizlemeli. Şu video gelmedik olsa Yıldız Hanım bana ecir çekmeye devam ederdi. Hazır hem her yerden bahane gözleyemişler da şu Yıldız'ı özünü günahkarlayacak olup her hile çıkınemet görüyorlar diye bahane gözler. Yani şu video yüze çıkandan sonra bir eli bağlı, dili bağlı diye polisiyaların. Hiç şu dermeyenlerin, cinayetçilerin eli kolu bağlı diye de bahane tap bilen aklar diye. Yine şular yalak gururlar var. Birem şu Yıldız'ın ecesi senden hayiş ediyen, utanma, seni bu duruma düşürenler utansın. Biz Yıldız için özümüz paralayır. Türkmenistan'ın birinin çağası, başka birinin çağası da şu bizim hem çağımız. Yıldız sadece ecesinin çağası değil, ehli enelerin çağası, ehli ataların çağası, ehli ağı doğanların cilisi şu. Biz şolun arkasında durmalı, ezdirmeli değil. Yaş neslimiz o bizim. Bizim doğamız, yurdumuzun geleceği. Hazır ne yurdun başında oturuyorlar da şuların haysının peydası var. Gidiyor, turba karavulluya. Orsa yaramcanlığı ediyor. Halka aç koyup halkın hakkını orsa iyidirip oturuyor. Bundan bir devlet yöredil mi oluyor mu? Şu çağaları okutmalı, yetiştirmeli. Bu devletin, yurdun geleceğidir. Ben yine bir gezekte yüzlenen şu Yıldız Hanım'ın ecesine hiç utanacak zat yok. Orta çık, ecin için depleşik et, gel bize koşul. Sen o siyasete koşulma diye korkup, evinin kısıp, ağır bir gün gelip dur sen başına şu var. Çağıcını vurup dururlar. Bir hapa vurun geliyor da ağzıma 60 tane nämeden alan bir varak çağağını ezip urup dur. Bundan metal adama ağır ceza var mı? O kız var onu öldürmek için urup dur onu. Öldürecek on fikri de tedavi o dizi bilen onun yüzüne tepmek. Birim arkasına ne depiyor onun dizi bilen. Belki o çağı ölü bilir. Süleyman'ın gününe düşürecek olup etip dur onu. Başka zaten tedavi diye benden hiçim sorulmuyor. Bu yüzden bir yere atarım. Birinin üstüne yükler koyuveririz. Biri gelir ha. Bu bir yerden hem için bir yalan aç bu yatır deyip. Seni öldürüp attın deyip aydı biliyor. Ne bunların kanun şeyle, bunların konstitusiyası kanunu şeyle yürüyorlar. Birinin üstüne atıp. Bu birinci gerek olan zaten. Mahire deyip bir ayalım öldü. Ağasının yok kakasının kızı varken yanında. İki erkek doğanın çağaları çoğun mihmançılığa geliptir. O kızım öldü. Öldürdüler. Şunu bir yana onu kutup veren bir oğlancığın üstüne atıp türme verdiler. Bir yıla yetmenim ölçü geldi oğlanın. Ne şular yalak ediyorlar. Çoğun için arkasına katı dik durmalı çağalarımızın. On çağa zaten vihihi deyip gülüp geçmeli değil. On çağası olsa erki men çağam bolubiler, menim artığım var. Belki on başına gelibiler, okuldan geliyor, ya bazardan geliyor, oğluya çıktı önünden. Geç bir ana eneni plan edeyim, öyle şey dikepliymişsin oğluya. Ecen deyip bazarı da ellerini deyip aylak yeri diye. Her zada ayağı bilen depip koyuverip. Bunlar var neme oluyor kafadayı diye de bunlar. Şonyalak bolup gidiyor bunlar. İki tane erkeğin aşağına bir girip çıkıyorlar da ondan sonra özüm erkek bakan her zat depi. Erkek ama olsa edebilmez onu. Ondan sonra şu maşinin içinde, maşinin siveri tutup oturan oğlanlar tutuldu mu? Ondan sonra çektiler mi? Yani şolarım yığınamalı. Olurum cinayetkar. Şu kıyızın nem için maşinin siverini tutup tomaş edip oturuyor. Olurum yığınamalı. Yok men. Oğlu diyenine çağatını elinden almalı. O çağatıkların atasının eline vermeli. Atasına vermeli. Kömek etsinler. Devlet nerede? Dördüncü yerde durmuyorsun biz baylıkta. Yani çağalarımı yetiştirmek, yeni bir zat deyip festival mi nemeler geçirip hani şu jurnalistler nerede? Yine videosu çıktı. Gitsin şu kızın öyüne, interview alsın. O yüzden o yerde sonra gidenler de kıyıqırıp üstüne korkulupdurlar.
Diderek zat geplemez ýaly etipdir. Belki de özüm isläp bardym o ýere diýdirbilerler. Ýöne gyýgyrypdyrlar sonra wagtyna. O ýerde de eşden polisiýeler daşar çykyp gürrüň edipdir. O gürrüň bize gelýär. Bizim her ýerde gulagymyz bar. Pikir etmesin bu maşgalasyny biz gysar hiç ýerden habar barmazdyk. Bizim öýümizden gelmeýär habar. Howadan gelýär, howadan. Kuşlar getirýär bize. Getip habarlary berýär. Şoň üçin hökmen enatalar ayaklanyň. Şu kömürgönçüň halky ayaklanyň. Nirde başga da ýyldız ýaly ine orma tokoýlarda kowalan zorlanyp ýören gyýzlar bar. Şolar üçin hökmen enatas däl, halk ayaklanmaly. Şu ýerde bir pişigi ýa iti öldürsünler, urup halk näde çykyp protez ýapýarlar. Hayvan sever biz. Ine iti şeýdip öldürdü diye. Bizim çağlarımız itçe ýokmy? Ine bir gyýzlar ölýär, öldürilýär. Näde aýal gyýzlar? Şoň suratyny, portretini alyp köçär çykýarlar. Näme üçin köndürgönjüň aýallary çykanak? Ba erkekleri otursun öýünde. Näme üçin aýallar çykanak? Erkeklerim destek neme kömekçi bolmaly ýanyna. Ine bizim çağamyz bar. Buňyň başyna gelse erki bize gelýär. Biz nähili ýagdaýa geldik. Biz 4-nji ýerde durýas baýlykda. Näme üçin bizge heme ýurtdaşyna gitmeli eneler, çağalar hem izinde zorlanýar. Şo gyzyň suratyny alyp çykyn, ýa-da ýyldyzyň adyny ýazyp çykyn. Neme ýazyň bir lozinka, göteriň çykyn. Suratyny kserkopiýa etseň peçatlap berdi. Alyp çykyn eliňizde. Muňa meňis näçe çağalar zaýa boldy, onam tapyňdy gyýgyryň çykyn enatalar. Erkekler ağa dogollar, ulu aýal dogollar. Hemmeňiz çykyn. Sag bolun. Sağ ol Bahar hanım. Muhammed kardeş başladı. Söz verelim. Oğlum. Şimdi bizim halk arasında başka belki cemiyetlerin içinde de bardır ol düşünce yani. Bizim halk arasında da hasi yayıvan da kardeşlerimize de yüzlenme hükmünde hemen birinci öňde öncelikli halka yüzlenme şu. Ne şular ýaly haram piçlerin, çöp düýbülerin, jenayetçilerin elinden ejir çeken ýa-da şularyň jenayetlerine duçar bolanlaryň köplemesinden bizne zaýa diýip söz bolanýarda. Aslında bular zaýa däl, bular şol haramzadalardan ejir çekenler, gurbanlar. Gurban diýilýär bulara. Ne şonu halk köpçüligi birinji bilen öz aňyna ornaşdyrmaly. Daşyndan gülük geçýändir ýa-da özüçe neme diýendir bir ýigrenç duýgusy bardyr şolar ýaly ýagdaýda halkyň arasynda gezip duran ýa-ni ýaş gyzlar bolsun ýa başga ýagdaýlarda düşen, şo ýagdaýa düşen bizim vatandaşlarymyz bar da Türkmenistanyň içinde. Elbetde daşynda da bardyr ýöne. Häzir bizler näme diýilýär ýa-ni çürüklüğün döreýän ýeri de mikrop öýjüginiň gurrunly diýäsde häzir. Şo taýda halk arasynda şoň ýaly bir görüş bar da düşünje. Birinji bilen şonu ortadan aýyrmaly. Şol ýa-ni haram rejimiň ýa-da rejimiň ayakçylary bar da täze goşulanlar bardyr. 3 nesil bäri şo rejimiň priapkalary bardyr. Şular şol mikroň öýjügi da şulardan gelip çykýan bir söz şol. Şol halkyň arasynda ýanky ahlaki taraplardan ýa başga sebäplerden halkyň gözünden düşürildi diýip hasaplanýan köp ildeşlerimiz, vatandaşlarymyz aslında şol rejimiň gurbany. Şo göz bilen seretmeli. Birinji bilen halkymyz şuňaly ildeşlerimiz bar bolsa şolara şo göz bilen seretmeli. Ikinciden şol ejir çeken adamlarym özüne şo göz bilen seretmeli.
Eger şo taýda bir zaya bar bolsa, şo zayalar hem şol gorgun işgärlerdir. Esasy adalaty, hukugy, adamyň hak hukuklaryny goramaly adamlar eger şol zatlary şol zatlaryň dowam etmesi üçin, şol zatlaryň döremesi üçin şolar öň başçylyk edýär-de häzir. Muňa biz haýsy bir watandaşymyzy alaly, ýurtdaşymyzy haýsy birinden sorasam şu guramalaryň içinde häzirki işläp görenleriň arkasyny tutmaz. Hiç bilen. Sessiz ýüreginde belki öz düşünjesinde bolsa-da şol arkasyny tutmaz. Ene birinji bilen şu mikrob öýjügünde gezip gören ýanky nemeler. Kaç söz kanda bulara iň medeniýetlisi bizde bir türkmençilikde nakıl bar, her ýurdun awyny diýe öz taýdysy bilen awlaýarlar diýe. Ana şolaryň hemmesi şu rejimiň aw taýdylary. Ene şu taýdylar häzir Türkmenistanyň içindäki bolup duran ähli biýdügünçilikleriň, jenaýatlaryň şular sebäpkäridir. Ene şu taýdylaryň öýjügi şol zatlaryň öýjügidir. Birinji bilen şular özüne bir nähildiliğe, bir özüne seretmeli, aýnaň öňüne geçip. Ondan soň halkymyzam şo taýdaky ýanky meselelere şo göz bilen seretmeli. Bu taýdylaryň eden jenaýatlarynyň ýa-da arkasynda duran jenaýatlarynyň sebäbinde ejer çeken adamlara ýanky zaya ýa-da bir awraýdan düşen göz bilen seredilmeli däldir. Eger şo taýda bir zaya bar bolsa, ene şu ähli ýanky hukuk goraýjymydyr, edarasymydyr, nämesidir, şoň içinde gezip görenler birinji bilen iň zayalar şulardyr. Aýtmak isleýänim. Men jemledim, sag bolun. Sağ olun Muhammed kardeş. Arslan kardeş size söz verelim. Başladı. Sağ olun. Eşkaran öňümken işdärdik-de. 13 ýaşynda özü nasypdyr, 15 ýaşynda özü nasypdyr, palançanyň gyzy ýa palança obada bir gyz 16 ýaşynda eken özü nasypdyr diýip. Men şuňa näil düşünýän, näme diýip pikir edýände, ýani şulary hem, şu özüne asan gyzlary hem birleri şunuň ýaly elinde eýrendir, ýa ýene bir zat edendir, cinsi zorluk edendir. Soň bular namusyna, arna çydap bilmin, utanjyna şu gidip özüne asandyr-da diýip pikir edýän. Biziň hem halkymyz bar. Olara da näme diýip algalaýarlar? Ey was kesele ýolupdyr diýip. Şunuň ýaly bir was kesel diýip bir porruk bir düşünje bilenmi, söz bilen halkymyzy hem aldap goýberýarlar. İzini hem dereňemidi, näme sebäp bolupdyr, nädip bolupdyr? Ama was-wasaki ýolugan bolsa psikiski bozulma bolandyr. Psikiski bozulmasy nämeden bolupdyr? Näme sebäp bolupdyr? Bu zatlar izarlamaýarlar, was-wasa ýolupypmyş diýip aldasalar, aldanyp gidiberýärler. Bu zatlary soňuny bir çöşmeşlep, çözüp bir soňuna çykyp goýmamız we döwletimizi gurmamız gerek. Şu zatlar döwletimiz guruksyzlykdan bol oturan zatlar. Men siyasata garşmaýan diýeniz illeşle, siz siyasatyň içinde ýaşap ýörsiňiz. Mene şu ýyl biz ikimiziň hem Enes atasy men siyasata garşylmaýan diýip näçe gezek aýdandyram. Indi ýene bir zat aýdasym geledi. Şu özünde bir gepi bardyr. Özü bir zat edendir. Şunuň ýaly sözü aldalanyp ýa şunuň ýaly sözleri aýdyp ýörenler size aýdyn. Hiç kaçan unutmaň bir ene gyzyny doğup yetiştiren wagty ýa bir ata gyzym sende bir zat bolsun, sende bir zat bolsun diýip bakan ýok ýa sen jelep bol diýip bakan ýok gyzyny. Ýa şonuň ýaly diýip ulaltyran ýok gyzyny. Ýa siz ýa bu mehemeniň 6-njy addelyň bu podwalda oturyp düzüp berýän halkyň aňyny ütkedýän, manipulat edýän sözlerini halkymyzy aldamaň sizem. Halkymyz sizem şoň ýaly zatlara inanmaň diýjek bolýan. Tamam seredin ýaşlygy ýa-da salasanda adam ne bolsa hem bir öňler biraz adamlaryňyzda ahlak bar ekende
bir wagty bir garyndaşlaryňky, zadyňky gideniňden bir oturup dolup doşup birbiriniň aladasyny edip kömege barýardylar. Indi bolsa halkymız bir oýuna getirildi-de. Ýanky birbiriniň çagasy, ýanky iki dogan birbiriniň çagasy gyn durmuşa bir zada şonuň ýaly bir keselen bir zada seze bar bolsaýam şoňa begenýän bolupdyr. Indi bu sözü aýdyp men halkymyzy ýanky kemsitjek bolam ýokdan bu oýuna getirilen yerimizi düşünin diýjek bolýan. Ýadyňyza salyň biraz bir ýanky näme diýler aly telefona praşyk edilen ýaly biraz özümizi praşyk etjek bolalım, öňki bir boluşumyza dönelim. Ýanky oňurgalylyk bir insanlyk bir döwrümüzi ýatlarymdan şo zatlara gelelim. Artyk bir rejimiň getir otan oýundan çıkalım diýjek bolýan-da. Pikir ede görüň, iki dogan birbiriniň çagasyna gynalsa şoňa begenýän bolupdyr. Häliki obanyň aňyrky başyndaky obadaşymyz gynalsa onu aýdybam oturjak-da. Öňler şunuň ýaly bu obadan ýanky bu köçeden bu köçeye geçip gidip oturamasaň palança ýeňe ýa palança dep palança obadaşyň aýaly bu zat dep şunuň ýaly salam berip ýa bir gürüňdeşlige geçip gidiletdi. Indi bolsa nägili güne geldik biz? Gaty gynaldyryjy. Bir de gelişmeýär gepin kıskasy millet bunuň ýaly bir oýunlara gelmek. Sag olun jemledim men. Sağ ol Arslan kardeş. Melike Moğol'un baş üstüne söz verelim. Arslan kardeşim gaty dogry aýtdyň. Şu wagt ene şu ýanky aýdandan var, ene goňşuda dogon bidar. Şu zatlaryň içinde de şu milli howpsuzlyk işgärleriniň nimesi bar. Şonuň agitasiýasy bilen edilýär. Halk bir ara gelmesin, biri bilen dertleşmesin, maslahatlaşmasın. Bu milli howpsuzlyk guramasy şolada bürünüp bulan etken işlerken ne yurttaşına çıkan yigitlerimiz var yaş. Şolun eýden namaz kılarlar galya gelinleri gayızcıları ya şoňa meňdeş garyndaşlary şol öýden erkege uğratdylarmy? Derol şolun gelinler namaz kılatyna erurup başlaýarlar, agdurup başlaýarlar. Şolar bilen aran tazlap, gorkudup, ýa ýene ýalbaryp näme etmeli bolsa etýärler, şonu ele geçirýärler. Maskala kurumuny bozmakda da gaty aktiv bolar. Bularyň bara sanasaň sowagy kendir. Bulan çekmeli jezasy gaty kendir. Orsa gullyk edip eden üçin Orsa Akyan Türkmeniň tebigi baýlyklarynyň garawulçylyk etýänligi üçin öz halkyny etýän eziýetleri üçin ýaşyny ýetmedik çagajyklara zorlap, daýalap ola gyzymyzyň bu ad başyny isin ýyldız gyzymyzyň gününe salýanlyklary üçin bulan etýän jenaýetleri barmak basyp sanardan ken. Ne şu wagt şolar özlerini atýandylar. Derýazyň salaram näme senedem jeza çek gören bolýandyrlar. İşten aýran oturma watan opýany. Täze Türkmenistan Cumhuriýeti gurulan soň bu işlere täzeden serediljekdir. Siziň o berinçe ýüzlüýçe jezaňyz bolmaz. Onu kabul etmer. Siziň jezaňyz eden etmişiňizden gaty agyr bolmalydyr. Sebäbi siz halkyň biz arada ne de otyr ýaşlarymyz biziň neslimiz gelecek neslimiz ýurdun hakyky eýesi bolmaly ýaşlara etýän eziýetleriniz. Onu da gaty agyr jezalar çekmelisiňiz.
Şu yılı nähile urlu köçülere aylanıp. Süleyman Çağaçyk nähile garaganlara yatırdyňyz o çağany. Sizin burnunuzdan, gözleriňizden akar ýaly etmeli. Siz aslında kanuny seretmelersiz. Kanuny göre etip ýörsiňiz bu işleri. Siz kanuny bir edip ýörsiňiz. Dine bir önüp etýän mollaryň ýalak. Siz kanun goraýjy däl, siz halky ezijiler. Siz halkyň düşmany. Siz halk düşmany, watanyň haýnysiz. Sizin jezaňyz gatagır bolar. Özüňizi asanlaram, ine Oğuzhan kardeşim gaty dogry berip geçdi. Sizin çağalaryňyz bar, sizi dogry en atalaryňyz bar, kowum garyndaşyňyz bar. Nesliňiz oýunçy çekmelisiňiz, nesliňiz oýunçy. Siz ölüp gitiberiň arkaý. Ýöne iziňizde çağalaryňyza razy gelseňiz, sizin jezaňyzy şolar ödemelidir. Näme siz dogurduňyzmy çağalary? Sallançagyny ýörediniňizmi? Bir ene şot gyzyny belki eklemek üçin ýa-da o kadar niýendir çağamy diýip çykandyr ýurtdaşyna. Sen kim bolýanda halkyň çağatyna ony ýaly ezet edýän? Kanun sizin eliňizdemi? Bu zatlar ara alınmaz, ýaýatlanmaz, hemme halk menden gorkýandyr diýip düşünýäňizmi? Sizden gorkmaýanlar bardyr. Halka edeniňiz edip, bu ýurtdaşyňyz çykanlar gelmez öýtýäňizmi gaýdyp? Ya ara alınmaz öýtýäňizmi? Hem Süleymançyň depderine hemmeti ýazylandyr. Şu 10 katyny ödedir size, 10 katyny. Öldürüň bizi diýip ýalbaryp ayaga ýykylyp ýatsaňyzam sizin jezaňyz gatagır bolar. Öldürmersem, güldürmersem. Anyşam gorasyn sizi o götürüp beren, artewini götürüp bersiň da orsak ýere düşürmän. Hani gelip hay sorýa kasedy biziň elimizden. Halky içede öwrendik. Öz türkmeniňizi, öz türkmeniňizi. On ýaly erkek bolýan bolsaňyz, ol iki hatanyňyzyň arasynda bilen erkek därsiňiz siz. Siz trapgaça-da ýok. O götün süpürlip tualeta zyňylýan tualetni bumagaça-da därsiz. On ýaly erkek bolýan bolsaňyz gidin-de newtiňize gadyňyza ýetişip edin. Sizin eliňizden alyp siz götüňize çöp tokup oýnap beren. Orsan alyň araňyzy. Trapgalar bir topar. Sizi doğuran eneňize, ataňyza nälet? Bolýa sag bolun, men aýtjam. Sağ ol Melike Molla. Vatandaşlar şu gepleşigimiz has uzağa çekmesin diýip biraz soňuna da ýakynlaşyp başga pikir aýtjaklarym Bahar hanym eliňize ýa düşürmediňiz ýa? Yok, men söz alacağım. Şeret şu video diyen zat bolmandan soň men aýtsam ejem urur, dädem urur, agam urur, ene şon ýalak zatlardan korkup bir ýyl bolup geçendir. Kızıl Yıldız'dan bir gyz 9-njy klas gyz zorlaýar garajda. Hal 9-njy klas gyzjagaz bir ullakan adam onu zorlaýar. Bilmeýärler hiçin. Şo gyz gelip banýasynda özüni asýar. Aýtmana gorkýar, ennam ýyrtyk, muňa näme boldy diýdi, şu adam meni zorlady diýsem, atam meni öldürür, agam meni urur, ejem ýygyrar, ine şunu ýazatlar bilen, ine çağalar, şu gyz çağany bu urup gorkuzmak bilen, şoň bilen mara bir neme ýaly, jory ýaly, boýdaş ýaly bolup ene iştir alışmaly. İçindäki syryny enesine aýdar ýalak derece özüňe ýakyn tutmaly da, ata da, ağa da şeýle bolmaly. Ýok, gyz çağany
Kısıp tutmalı deyip depesine urup saklayalar. Onun için bir yerde zorlanıyor. Hiç de adam aytmaya ene özünü asmak şundan geliyor. Sonra näme diyor o yere çıkıp halam onu ulu iyi komşular bilipdir. Şoň için şoňy zorlandy, özünü öldürdü deyip aýdylýar. Bolmasa näme diýip aýdy ýüzüne diye kara düşüpdir. Gözüne bir zat görünüpdir. Üstün şey ýapyk goýberýär. Hudaýdan gelipdir. Çöpü gysgamış. Ene şunu ýalyk bilen ýapyk goýberýärler. Şoň üçin enatalar çağalaryna neme bolmaly, ýakyn bolmaly. Ne şular ýaly ýagdaý bolan ýagdaý ne Ýyldız hanymyň düşen ýagdaýyna düşen ýagdaý şu ýagdaý orta çyksa, şular ýazat bolsa, hökmen ene hökmen gepleşip gel ayt ýagdaýyny. Ýok sen gepleşip gatnaşyp bilen akmy, uğurny ýolunu bilen akmy, gepleşip bilen açany telefon nomerleri var. Sonra öz başına şeýle video çek, men şey çağam şeydi, hiç durma, bir gezek çek koyma, aydı verken ağrını al, çağan o yerde edildi. Könürgüncün daha soğudun halkı, bütün levap mari hemmemiz, yine şunu yerde şu şeyle olupdur, bizim Türkmenistan vatandaşımının yine şu izimiz şeyle olupdur deyip çıkın pratiyaza, polisiyaları urun yıkın, yine Könürgüncün halkı, gidin Züleyxa'nın üstüne. Züleyxa Kullayva o yerde hep de sonunda celepçilik edip geliyor. Neme daha sonra da işten kovulanım Züleyxa dağı bilen oturuşup gelen adam video çıktır da şeydi bir işten kovulan. Yine gidin halk olup parçalan şu heleyi. Depin ayağınızın aşağına alıp. Sen neymişler oturuyorsun bir yerde? Hani bu kızın düşen yağdayı. Başka kızlarım vardır. Biliyorlar halk. Hayse kıyız nädip ýör, hem ýöne uçmuş edip kıyvat ediyorlar da, on kıyızı öýdipdir, mon kıyızı beýdipdir. 15 ýaşynda kıyızam nemäň elinde şu var, olyan elindedi. Onam gitjek wagtynda men gitjek diýip şey diýdi. 15 ýaşly kıyız bir erkeň aşagyna giýeri, gözüňe getirip görün, hal 15 ýaşynda o kıyız. Nädesin onu ýazady? Hali ölmendir o. Ana şonam sen gaçjakmy, sen oturuşma gitjeklämi diýip her yerini ort basıştırıp, onu öyle videosu yok, telefondan alıp siliptirler. Udalit ediptir polisiyalar. Yani olan var. Çılkıradıp, ağlap, onun üstünde durup video çekiptirler. O kıyla, ola taya odunu otluyor, içinden bir uzun tayağı alıyor, onun her yerine ordunması yalanlaşlıyor. Ne sen gidecek deme deyip ağlıyor, yalvarıyor, boluyor gidecek, indi kaçacak del boluyor gidiyor, ne mi diysen aydan geçecek deyip onu bulup durup onu video çekiyorlar. Yani bu videonun polisiyada udalit edip ayırıptırlar. Yani şu da hakları ne için Züleyxa bilmeye, halkın biliyor şunu. Halk bilmese bu gururlar nereden çıkıyor? Gelip ben oturan yerinde paylaşacağım ama şunu yani gururlar var, şeyle de olupdur diyen. Yine halk şunu göz yumup şey dipdirler, vihi deyip anırdan çıkmalı değil. Ya olmasa o 20 yıl bundan önce ben kargı attım, şu kargışımı tutuyor. Yine şular yağday birinin çağısına bir zat olsa ol anırda begeniyeler. Men kav olana 10 kav oldu deyip, men kav avrayıl deyip avşanaklıyorlar. Haber yok, erti özünü ondan beter olacak. Yine bu bizim halkımızın yanlışlığı. Çıkın protez yapın. Näme üçin çağalaryň arkasynda durun. Kim çağan bolmany biler. Ýöne ol bizim döwletimiziň, ýurdumyzyň çağasy. Hökmen protez yapmaly. Täze Türkmenistan dikertmeli, ayağa kalmaz. Cenaýetçi toparyň elinden ýurdumuzy almasak bizim çağalarymyzyň geleceği yok. Men halka bütün Türkmenistanyň halkyna çağırış edýän. Ayağa galalyn, toplanalyn, ýurdumuzy alalyn. Sağ olun. Sağ ol Bahar hanım. Zatlar dowam etmeli däl de şu günden başlap dünýäli muň öňüne geçjek bolup şu meseleleri çözüp bir çözümini, sebäbini aktaryp şunu biz halk bilen köpçülik bolup çözmek üçin näme etmeli da görüşmeli watandaşlar. Muhammed kardeş başlygyna jemleýici sözleseňiz. Sağ olun Aydan hanım. Jemleýici hökümende de şol sizin aydan belliklerinizin dowamy höküminde aýdyn da näçe ajy ýagdaýlarym bolsa diýip bellek geçdiňizde. Endi şu ýerde şol
şeýle acı ýagdaýlar da indi şu acı ýagdaýlaryň uturmasyny, soňlanmasyny isleýän bolsak bizine näme çäre görmeli, nähili şu zatlary ýok etmeli. Şuňa bolup duran jenaýatlary, ene şonu biz her türlü ýollaryny halkymyza ýetirdik da, ene kädişlerimiz bilen şu ajylaryň bizim halkyň üstünden aýrylmasyny isleýän bolsa onda ediljek işler aýtdyk. Biz paýlaşmaly şu zatlary, muny bir beýaryçylyk, ýa-da maskaraçylyk görmeli däl şo taýdaky. Ýani şo jenaýaty eden çöpdüýleriň atlaryny hökman gün ýüzüne çykarmaly, erteki gün şol etjek hereketlerini, bundan soňky etjek hereketlerini edip bilmesinler. Şonu hoşmak istedim. Sağ olun. Sağ olun, hürmet kardeş. Kardeşler şunu naşı gelip neme koşulup öz pikirlerinizi vatandaşlarımıza yetirmek için, paylaşanımız için köp sağ olun. Sebebi biz Türkmenistan'ın içinde şunyalı polisten korkmalı ya bir özünü hukukçu dip gören haramzadalardan korkmalı diýilen düşüncelerden has el çekmelim kap dip düşünen. Sebebi bular jenaýat işläp otyrlar. Bulara ertir şol konstitusiýanyň, kanunyň, adalatyň, hukugyň nähili işleýändigini bulara gözlerine dürtüp görkezmeli. Her bir vatandaş şonu etmeli. Her bir vatandaşynyň şol konstitusiýanyň her bir maddasyny madda öwrenmeleri aty zerur diýip şu ýerden belläp geçýäs vatandaşlar. Sebebi ýurdun içinde, Türkmenistanyň içinde şol kanun, konstitusiýa hiç bir maddasy işlenäk. Şoň üçin biz şonu öwrenmeli. Her bir vatandaş şonu öwrenmeli. Ýene bir gezek ýatla diýes şu ýerden. Sebebi ýurdun içinde adalat ýok, hukuk ýok, kanun ýok, konstitusiýa ýok. Şoň üçin hem şunýal jenaýatlar bolup dur. Vatandaşlar ýene biz bu gepleşiklerimizi entek dowam eder sizin bilen bir arada bolup köp sağ olun şu gepleşiklere gatnaşanyňyz üçin, gymmatly wagtyňyzy aýryp gelip pikirlerinizi paýlaşanyňyz üçin köp sağ olun vatandaşlar. Hoş sağ olun.